muhabbetiň alamaty näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýoluna düşmek. Ýaňy da birnäçe gündür mundan gürrüň şolamyzda hak ýol haýsy? Haky tanyjak da sen. Dogry ýol haýsy? Allah Teala Kurany emrad goýupdyr dogry ýoluň haýsylygyna. Dogry ýol haýsy? Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt, eger Allaha muhabbetiňiz bolsa, fettebi'uni. Meni pygamberiň yzyna düşüň diýär. Sen tamam şu zendigiňde Resulullah'ın sünnetine görä bolunsa, şol hak ýol şo. Onuň bir sorýar, şu ihtilaflar nämeden çürimşi? Şu ihtilaflar iki türkmen särada bar, nämeden çürimşiler? Men bir zat diýsem, men bir zat bolam, men Kurandan saňa aýdaýyn. Wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan baynahum. Allah bagyşlyk bar diýipdir diýdim. Şu tamam ihtilafat ýekilik bar. Hatda iki dostuň arasynda. Iki däne hemsaýaň arasynda. Obaçyň arasynda. Dogan gardaşyň arasynda. Haýsy bir düşmeni ke bar, eger şuň aňyrsa bakyçylyk bolsa, hiç wagt hal bolmaýar. O emma bir galat fikri bolsa, gataňrak aýdypdyrsyň, o ýalňyşrak eşidipdir, ýene bir aýatdyr, şu aradaky ihtilafyň aňyrsy muhabbete barýar, ýaraşmaklyga barýar, dusty artýar, bagyşlamaklyga barýar. Şoňka niýet dogry. Şoňka niýet pak, başga bir maksat ýok. Emma eger şu aradaky kine kuduret, şu şahsam bolsun, şu mantakada ihtilaflar her ýerde, şu rişeti aňyrda bahylçylyk bolsa, şo bahylçylyk tekepbür getirýär. Hemme zat getirýär. Hesadat evvelin gunahy asman we zemin. Adam ataň ogly ýeriň ýüzünde bahylçylyk edip bil öldürdi. We asmanda da Iblis aleyhüllana bahylçylyk edip Adam aleyhisselama secde etmedi. Bahylçylygyň ýeri tekepbüre barýar. Otam şu ihtilafatyň menşei näme? Bahylçylyk. Ihtilaf nämeden çürim bolup dur? Sen şimdi bir sora. Şu ihtilafatlar iki bar, nämeden çürim şu? Ihtilaf, namaz okumda ihtilaf barmy? Arada tutmada ihtilaf barmy? Haca gitmede ihtilaf barmy? Ne, zekat bermede ihtilaf barmy? Üşür bermede ihtilaf barmy? Hecabın gavlığında ihtilaf barmy? Resulullah'ın muhabbetinde ihtilaf barmy? Sadakada ihtilaf barmy? Şunda da ihtilaf barmy? Ihtilaf ýok ki bularda hemme musulmanlyga boldy. Ihtilaf nirde döreýär? Şu Allah Taalaň aýdany. In kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Resulullahyň sünnetine görä amal etmeklikde ihtilaf bar. Um hak ýol haýsy ýol? Hak ýol şu sünnete görä bolsa şo ýol. Şu wagt hejabyň hakynda kimiň gürrüň bar? Indi hejap sünnete mutabyk nädse? Namaz okymaklyň hakynda kimiň ihtilafy bar? E şu namazdan soňra şu Kuran okymalymy? Sünnetden soňra tesbih sanap doga etmelimi? Şu sünnetde barmy şu? Şunu görme sünnet, şu sünnetiň üstüne dawa bar. Şu pygamberiň etişine görä etjek bolmaklyk dawa. Dawa şuň üstüne, namazyň üstüne dawa ýok. Haýsy bir musulman pygamberiň muhabbetini men eder? Pygamber gowurmaly diýen adam barmy? E, pygamberiň muhabbet etjek diýip, pygamberiň sünnetine görä muhabbet etmeklikde gürrüň bar. Men mawludhany etjek, pygamber etdirmi şuny? Sünnet, sünnetmi şi? Sahaba etdirmi şuny? Tabein etdirmi şuny? Haýsy bir adam özüne sadaka bermeli diýip, bir adam sadaka bermeli diýip, şu musulman näşe? Musulman ne sadaka bermeli diýen adam, Kurany inkar etdi, hadisi inkar etdi adam. E sadakany şu sünnete görämi şi? Sünnete görä bermekde ihtilaf bar. Amma Allah Teala özi sen zaty habir alim möhür urup goýupdyr. Emza edipdir, her kim sünnete görä bolsa, şo hak diýipdir. In kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Eger men Allaha muhabbetiňiz bolsa, wagan la ilaha illallah jany dil bilen aýdypdyrsyň, Muhammedur Rasulullah görä bolmaly. Sünnete görä bolmakda ihtilaf bar. Başga zatda ihtilaf ýok. Kuran okymaklykda, Kuran okymaklyk haýsy bir adam Kuran okymaly diýip aýdarym. Kuran okymakda kim ihtilaf bar? Kuran ýöne sen şu çadyra barýaň. Girdiň kary oky. Çykyp gaýtjak ejalem kary ýene oky. Girende ýene oky, çykanda ýene oky. Ve şuňa da şuny sünnetde barmyş. Peygamber etdirmiş. Sahaba edipdirmiş şuny. Tabein etdi. Kim etdir şuny? E bagan sünnetde bolsa, biz de musulmandygyny şuny düşündirek goýaň de haky tapjak bolsaň sünneti gözle. Şu Allah Taala şuny aýdypdyr. Sünnete mutabyk bolsaň, haýsy bir adam, haýsy bir guruh, haýsy bir jamaata hemin tory ýürek bermeklik ýok. Şu şohy zat däl. Gözle sünnete mutabykmyş. Her ne kadar sünnete mutabyk bolsa şol adam, şol jamaat hak şo. Sünnete mutabyk bolmasa şonda gürrüň bar. O sen hem sünnet gürrüň näme biljegiň? Mende ilim ýok. Näce bilmez, sadaja gürrüň. Hanefi mezhepde barmyş. Hanefi mezhebiň ulamalary şu Kur'ana sünnete ýetik bolup Hakyky bize sünneti, Allah Resulyň hokmuny mustahabyna çenli, mubahyna çenli hemme zat belli edip goýupdyrlar. Sen gözle Hanefi mezhepde bar, sadece günüň Hanefi mezhepde nirde bar. Osa musulman dogan bar, şol şu hakyky bir hak ýol şol. Ehli sünnet vel cemaatda Hanefi mezhep İmam Azam rahmetullahi aleyh şägirtleri arka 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 gelipdir. Sen bidat hasene diýýäňmi? Haýsy fakih şuňa fetwa beripdir? Şuny bize aýt, biziň gürrüňimiz ýok diýip aýtmaly. Hak ýol tapmaň, sünnete mutabyk bolmak.